Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasy şu ýyldan başlap 3 ýyl içinde öz aýagynyň üstünde durmaly, ýagny döwlet büdjetinden maliýeleşdirmesi edildi. Ministrler Kabinetiniň 29 ýanwarda geçirilen maslahatyna aýdylmagyna görä, ýurdun ilim bilim, saglygy goraýyş we sport ulgamlaryny ösdürmek boýunça 2019-2025 ýyllaryň programmasy taýýarlanýar. Şondan bir günden 28 ýanwarda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun ilmi-barlyk institutlarynyň we ýozlarynyň ýolbaşçylarynyň wezipe bellenişini kämilleşdirmek meselesini gozgady. 2018 ýylyň 13-nji oktýabryna geçirilen hökümet maslahatynyň ol ilmi-barlyk institutlaryna orta bilimli adamlaryň işletilmeginden nägile bolupdy. Şol ruwatda yerli synçylaryň şol sanyny alymlaryň käbiriniň anonimlik şertlerini tasdiklamaklarına görä, ýurdun ilim bilim pudogyny Sowet döwründen gelýän tanış bilişlik we korrupsiýa esasynda ornaşan we döwlet büdjetine ýük bolmakdan başga peýda getirmejek adam sanardan judaken. Berdimuhammedow 2012-nji ýylda Ilmlar gününe gabat Ilmlar Akademiýasynda ýürüýte daklat bilen çykyş edenine azatlyk bilen töhfetdeş bolan türkmen alymlarynyň begençleriniň çägi ýokdy. Sebäbi prezident şol gün täze ilim proýektleri durmuşa geçirmek üçin Ilmlar Akademiýasyna döwletiň hasabyna 10 million dollar möçberini serişde goýup beripdi. Emma soň bu serişde esasynda nähil täze ilim taslamalaryň özleşdirilenligi anyklaşdyrylmady. Şondan 2 ýyl soň 2014-nji ýylyň iýununda Berdimuhammedow Tehnologiýalar Merkezi, Biologiýa we Derman ösümlikleri instituty, Gün energiýasy instituty, Seismologiýa we Atmosferanyň fizikasy instituty ýaly täze ilmi edaralary döretmek hakynda kararlara gol çekdi. Emma inni soňky 4 ýyldaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda Prezident Berdimuhammedow döwlet büdjetiniň ilim we bilim pudogyna karajatlaryny üzül-kesil azaltmak kararyna gelenemeňdir. Şol ruwatda ýurdun ilim pudogyny döwlet büdjetinden aýryk alýan adamlaryň umumy sany, üýtgedip gurmalary netijesinde olaryň möçberiniň näçe prosent azaltyljakdygy aýdyň däl. Hökümet maslahatyna berilen maglumata görä häzirlikçe bir topar institutyň birleşdirilýänligini görse bolýar. Hususan Ilmlar Akademiýasynyň Mawtumuladynaky Dil we Edebiýat instituty, Milli Golýazmalar instituty, Tarih instituty bolsa Arheologiýa we Etnografiýa instituty bilen birikdirilýär. Ilmlar Akademiýasynyň Maarlarçylyk we Veterinariýa instituty Niýaz Fadynaky Türkmen Owa Hojalyk Universitetiniň garamagyna berilse, Gün energiýasy instituty Döwlet Energetika institutynyň garamagyna berilýär. Biologiýa we Derman ösümlikleri institutynyň bölünmegi netijesinde umumy we amaly biologiýa instituty hemde Derman ösümlikleri instituty döredildi. Şol ruwatda olaryny öz başdak bolmaz. TDH-nyň maglumatyna görä, bu kararlar şol ruwatda döwlet maliýeleşdirilmesiniň besedilmegi Ilmlar Akademiýasynyň ykdysadyýetde tutýan ornuny ýokarlandyrmak, ilim-barlyk edaralarynyň alyp barýan işlerini toplumlaýyn esasy ösdürmek maksady bilen bagly. Bu karar hökümetiň bir topar ministrligi birleşdirmek, bir topar kärhanany hususlaşdyrmak kararlary bilen gabat geldi.